Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mehruman dogonlar, siz Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky sanyny Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň syýasy tejribelerine gönükdirýär. Gelin ilki bilen türkmen sähra türkmenleriniň syýasy tejribeleriniň taryhy barasynda Ýewropadaky türkmen diasporanyň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Ýusup Goruň beren maglumatlaryny dinläýäliň. Ben o sana Türkmenistan'da tarih institutü işlek girerdim. Hem de tanışlan, bilişlen, bile oturup turuşlan işlerle hem de tarihçiler. Avrupa'da hatta 3-4 tane kurama hareketi ya da Türkmenlerden. Birisi Türkmen halkının medeni ve siyasi ocağı 1979'da kuruldu. Bir yıl İran'la autonomik derecesinde. Siyasi termini koşa hakimiyetlik. Yani hem merkezi hükümette hem yerli hükümet. Özü tiyarlı. Yani hava, şu özü tiyarlı hava. Son yanak bir Türkmen sahrada İran Türkmenleri son yanak bir yıllar bir son yanak şert dörttürü özlerine. İran'ın 79-njy yıllarda bolan inqilaplar revolüsiya. Son ardından. Diyecek bolýanym şu kurama şol ondan gurulup son yanak bir koşa hakimiýetliň emele gelmegi bizim tarihimizde ýer aldyrmagyna İran Türkmenleriň tarihyna. Ýara bir esasy rol bol. Hem uly hem esasy. İran Türkmenleriň tarihinde hadat zaman. İki ýerde täme Türkmenler ýa-da koşa hakimiýetlik döretdi. Birisi 1919'da 18-19'da Telavi Orslon koşulu akopyt edipdi. Yani Orsyetde Bolşevikle işbaşına gelenler Bolşeviklerin lideri Vladimir İliç Lenin yürüyüşe ferman çıkarýar. Koşulnya belirlenen terhetlerden iýe çekilmeli. İçerik girmeli. Şoň netijesinde o Türkmen sahrany akoberlap duran koşul çykýar bir boşluk görýär. Türkmen İranlılara welayet diýär. Näme üçin welayet diýär? İranlyk Türkmenler İranlylara. Telavi olar häzir Kışmat Gurganlyk adlandyran şäherleri we Astrabat şotada welayet häkimiýet döretýärler İranlylar. Türkmenem şonu görýär. Her kimden şoňa bagly bolsa welayet diýär. Ol welayet men Türkmenliýe. Şunam Türkmenler İranlylara şarslara welayet diýär. Şondan galan. Soňra boşana Türkmenler otada häkimiýet kurýarlar. Diýjek bolýanym şol hökümet bir goşa häkimiýetlik döretdi. Tebäri hiç ýer ony ikrar etmedi. İkrar etse ýa-da bir döwlet bolmaly. Otam näme uruş çykdy 25-nji ýylda ýeňildiler. 1918-den 25-nji ýyla çelin otada Türkmenler hakimiyeti var. Bizim tarihimizde 1979'da Türkmenler Tayyip'den ikinci kez koşa hakimiyet doğruladılar İran'da. Bir yıllardan devam ettirdiler. Şimdi esasy rol oynayan yankı kurama Türkmen halkının medeni ve siyasi olacağı. Gepleyer Azatlyk Radiosu, hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky sanyny Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň syýasy tejribelerine gönükdirýär. Mehruman dogonlar, bilinçli ýaly 19-njy maýda Eýranda owo, şäherçe we şäher mejlisleriniň wekilleriniň saýlawlary geçirildi. Prezidentlik saýlawlary bilen bir hatarda. Eýrandaky türkmen sähra türkmenleri ýaýrawly ýerlerine öz türkmen dalaşgärlerini saýlamagy başardy we çeýlilikde Türkmen oturumlu owalarda, şäherlerde mejlisleriň agzalary tutuşlugyna türkmen dalaşgärleri saýlandy. Eýsem saýlawlarda türkmen dalaşgärleriň köpçülikde saýlanmagy Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň durmuşyna nähili täsir ýetirer we ol ýerdäki türkmenleriň durmuşyna näme ütkär? Muň jogabyny häzir Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň jemgyýetçilik öňdewarjylaryndan Gümmet Gowuz şäherinde ýaşaýan Ýusup İşan Nurtagan agadan alýas. Ýusup İşan aga, Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Sağ olun. Ene köp salam etken dünýä ýerinde ýaşaýan ähli türkmen oğullarymyza we ýetip gelen orada aýna hem tüýsürekden türkmen oğullarymyzy gutlaýan etjek ibadetlary, tutjak rozalary kabul bolsun Allahyň dergahynda. Ýusup aga, inne şu saýlawda gazanylan üstünlük türkmen sähradaky türkmenleriň durmuşyna nähili täsir ýetirer? Türkmenleriň durmuşyna bir zat ütkärmi? Şu arada bir öz pikiriňizi aýdaýsaňyz. İl halkyň saýlayan
adamlary döwletin kanun boýunça her näçe köp ses bilen, üsüllük bilen şol adamlar saýlansa kanun boýunça döwletin ýa-ni hukumatyň ýa-ni sözi ýitler hemde ötkür bolýar. Sebäbine il köpçülük bir adamy gorlap oň arkasynda köp adam dursa, hemmesi agzy bir halkdan bolsa, ol halkyň durmuşyna, ýagdaýyna köp täsirli bolýar. Ine şükürýanky sen sanap geçişini ýaly onda gurulmaýdy şöyle saýlanan wekiller şäherlerde, owalarda, şäherçelerde, köpünç türkmen oturýan şäherlerde türkmen oglary saýlanýany Akkala, Bender türkmen, Kumuştepe, Kelala, Marawa ýaly türkmen şäherlerde %100 türkmen oglary saýlanýarlar. Ine kummetde diýsek %60% 7 adam wekillen 4'üsi türkmen oglary saýlanýarlar. Ine biz muňa gaty begenýär. Her näçe biz şu adamlar arkasynda köp dursak bilen o işler bitirmegine köp täsiri bar. Nähili işler bitiriler? Nähili işler edilmeli? Näme ütkär türkmeniň durmuşynda? Ýusuf aga. Durmuşynda köp edilmeli. Mesela ine şäherler günmägini ösýär, owalar ösýär. Ine şo ýerlere suw çekmek bar, ýol çekmek bar, jaý guruluşyklary bar. Inedeki aýdal nifek ondan soň ýaşlaryň ine edebiýat turdaky uluk jaýlar salynmagy, ulukon zawod karhanalaryň şeýle salynmagyna bilen hökmen täsiri bolup bilýär. Bular hukumat tarapdan her şähere, her oba bagşlanýan bir budjetler bar. Şo budjetleri şol yerli ýerde harjylap bilýärler. Yerli ýerde şolary yerleşdirip bilýärler. O işi gölükdirip bilýärler. Onda Ýusuf aga, şu saýlawlaryň netijeleri geljekde Türkmen tähradaky türkmeniň durmuşyny özgörder, ütgöder, ýaşaýyş şertlerini hasam awadanlaşdyrar diýip bilersmi? Gaty dogrudur, bolup bilmeli işem şol. Şondan çürüýän olakon şäherlerde ýaşlylar plan olalary ses bermeli, şu adamlar saýlanmaly. Yüzlerce adam içinden şu iş başaracak adamlar saýlap seçip belli ediler. Ýoksa türkmen olalardan kummet ineleki türkmenleriň iň bir uly şäher diýeli, köp türkmeniň bir göz dikýän şäher diýeli. Şu şäherden adamdan 100den agara türkmen oglan birleşgen saýlandy ilki. Gatnaşdylar. Emme şolary ýaşly şolaň içinden saýlap hemme iş başarýan oglanlar. Her gaýsynyň öz bir başarjanlygy bar, şol uğurda okan ýemeleri bar, ilmleri bar, bilimleri bar. Şol adamlaryň üstüne barmak goýup şo saýlanan ýaşlylar, şol adamlara ses bermeli, şu adamlar saýlanmaly, il halka öň sözlerini aýdyp düşündirip belläp geçdirir. Şol adamlar da saýlanmaly, şol adamlar da hökmen iş bidirer diýen tamamy bar. O şu garym jan saglyk arzu etýän dünýä türkmenläriniň hemmesini başlardyk bolsun, her ýerde ýaşasalarym, ýetip gelen oraýlaram kabul bolsun inşallah. Sagaman tutullar oradalarını Allah janyň keremli dergahyna kabul bolsun etýän ibadetleri. Dünýä türkmenläriniň her ýerde ýaşaýan türkmenlerde elmudama üstünlük bilen duş bolsun. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosunyň dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Jemleýiji söz nowatyny Eýrandaky türkmen sähra türkmenleriniň medeniýet öňdewarjylaryndan edebiýatçy Kerim Pürmämmede berýäris. Bu şeýlelikde gepleşigimiziň buňky sanyny jemleýäris. Salam aleyküm. İlki baştan sağ bolun şeýle mümkinçilikler ödüp bizi dünýä türkmenleri bilen şu radio ýaýlymy arkaly duşuşturanyňyza minnetdarçylyk bildirýärin. Elbetde saýlaw netijeleri hökmen biz İran türkmenleriniň durmuşyna da ütköşükler ýaradyr diýen umydymyz bar we peýdaly netijeler hem berip biler. Näme üçin? Biziň şura şäher agdamynyň 7 neferiň 4 neferi türkmen bolmagynyň esasyna biz şäher hakimini hem öz türkmenlerimizden saýlap bileriz we şeýle bir şäherimiziň awadançylyk we esmegine kän gawy hereketler we netijeler bolup biler. Biziň ümmet gawy şäherimiz dünýä belli bir uly şäherleriň biri. Kerpiçden ýasalan uly bina şu şäherde bar we şeýle bir turist adamlary şu şähere getirip şeýle bir ilatyň türkmenleriň hem gazanjyny köpeltmegine bäfit bolup biler. Ýene-de biz bir zady öňe almaly. Biz Iranda türkmenler hem we aýry bir gowmiýetleriň barlygyny unutmalylar. Eýsem biz dogan ýaly bolup ýaşap barymyz ele berip bir türkmen diýmen eýsem bar mümkinçiliklerden we döwletiň goýun şeýle bir zatlarynyň gaw peýdalanyp barymyz agdyrlyk bile ýaşap gaýrat etmeli. Türkmenler her ýerde de bolsa şeýle bir özüne berilen mümkinçiliklerden peýdalanar diýen tamam bar. Sag bolun, salykda görüşeýin.
Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.